Salam mehriban adamlar. Sırlı utuyumuzun bu edek kısanına da hoş gördük. Geçen edek videodaki konkursun yenisini videonun sonunda bellak geçeriz ve yine de sürprizler bilen devam ederiz. Bu edek Sırlı Utu'dan KFC barada maglumatlar olar. Onunla başlayalım. KFC, bu dünya yüzünde McDonald's'tan sonra ikinci yerde duran titan tayarlayan restorandır. KFC adı kıyıskalılan görünüşünde olup, onun uzun adı Kentucky Fried Chicken bolup Türkmençe Kentucky govurulan tavuk demekli anladya. Bu restoran 1930 yılın 20 martında 90 yılının nodal Colonel Harland Sanders tarafından ilkinci olup Amerikanın Utah ştatında döredildi. Kıskaça Sanders barada aytıp geçsek, ol 1890-1980 yıllar aralığında yaşap geçip kıyınçalık doğru baştan geçiriyor. Açanla ol 6 yaşında kakası aradan çıkıyor ve maşgalada jiýlerini seyretmeklik jogapkärçiligiň öz üstüne almaly bolýar. Sebäbi şol wagtlar onuň ejesi işe gitmeli bolýar. Kiçijik Harland soňky bir küçük ýyllarda nahar bişirmeklik hem öwrenip başlaýar. Soňra Harlandyň ejesi Harland 12 ýaşynda täzeden toý edýär, durmuşa çykýar we onuň kakalygy hiç çağlar halamaýan eken. Şo sebäpli Harland iş tapmak üçin öýü terk edip gaýdýar. Onsoň 7-nji klassa mektep hem taşlaýar. Kıyıskaça çağlık doğru barada maglumatlar şulardan barat. Sonra Harland Sanders 1964 yılda garran çağlarına bu kampanyanı 2 maya oyunculara 2 milyar Amerikan dollarına satýar. Ol maya oyuncular John Brown ve Jack Massey dağıdır. Olaryň şertnamasyny şeýlerek şertler bolupdyr. Satyn alyjylar birinciden Harland Sanders'ın ömrü ötünçe aylyk hakyny tölemeli. İkinciden kampanyanyň hilini barlap durmakly ruhsat bermeli. Üçüncüden olsa trademarkın çalışmalygy, ýagny logosyny ýetmezligi boyun bolup durlar. Soňam näçe bu kampanya satylýar. Ahyrky ýeti ýagny şu matky dolandyrylýan ýeri Yum Brands kompaniyasy tarapyndan dolandyrylýandyr. 2020-nji ýylyň hasaby boýunça dünýä ýüzüniň 150 ýurdunda KFC restoranlar bardyr. Indi bolsa top 10 faktlary geçelim. Birinji, KFC'däki gizli resept. Kentucky govurulan tovuklaryň içinde goşulýan 11 tane sümlüklerin we ýakymda isberji zatlaryň bardygyny biz bilýäris. Ýöne anyk içine näme goşulýanlygyny diňe adam bilýär. Ol zatlar gizlilikde saklanýar. İkinji, Colonel Sanders haçanny diri wagtynda ol istendik wagt KFC restoranlaryna aýtman duýdansyz barıp barlaýan eken. Şonda ol ýerde anylyp barlaýan işlerden kanatlanmasa, şol ýerdäki işgärleri jogapkär adamlary işden çykarýan eken. Üçüncü, KFC Japonya'da täze ilýän iň meşhur nahardyr. Şonuň üçin adamlar ony näçe öňünden zakat edip goýarlar. Bolmasa şol gün barıp azjak bolsaň öňüne näçe saatlap oşurda durmaly bolýar. Dördüncü, KFC'niň şygary finger licking good diýmek bolup türkmençe barmagy ýalamak gowy diýen ýaly manysy bar. Ýöne haçanda KFC'niň ilkinji Hytaýda açylan wagtlaryna KFC'niň şygaryna ýalňyş düşünýärler. Olar ony inglizçe "Eat your fingers off" diýip düşündirler. Türkmençe bu diýmek barmagy iň diýmekligi anladýar. Şu wagtda Hytaý Halk Respublikasy KFC'niň önümden satyşy boýunça Amerikadan hem öňürtü birinji ýerde durýandyr. 5-nji, dünýäde iň uly KFC restoran Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda ýerleşýär. 6-njy, ýylyň dowamynda KFC'de has işin kän bolýan güni 10 may ejeler günüdür. 7-nji, Harland Sanders'a bagyşlanyp muzey döredilendir. Ol muzey başta Sanders'ın ilkinci açan kafesidir. Ol ýere barıp Harland Sanders'a değişli ähli maglumatlar bilip bolýar. 8-nji, KFC'niň koronavirus sebäpli bolýan wakalary bilen halka edýän kömeklerini aýtsak, 2020-nji ýylyň 31-nji martyndaky berilen maglumatlar boýunça KFC kompaniyasy özünde öndürilen önümlerden 1 milyar €ni Amerikadan daşynda 4000 KFC şakamçylaryna uradyp yerli ýaşaýan halklara paýlap kömek edipdirler. 9-njy, KFC'niň şahamçylary ady edýän islam ýurtlaryna hem bardyr. Ol ýerleri musulman ýurtlar bolanyny sebäpli o taýda bişirilýän önümler, ýagny towuklar halal görnüşde taýarlanýandyr. 10-njy, Iran Islam Respublikasyna KFC restoranlaryny açmak gadagan edilendir. Dostlar, indi geleliň gyzyk bilýärmi? Geçenedeki videoda konkursumuzun yeňisi Atajan Döwran folly. Dostlar, ýende sürprize gelsek, ön konkursyal izin dowam edýäs. Ýagny şu videoň aşagyna kim go kommentariýa ýazyp, iň köp like alana 50 man sowgadymyz bar.
Hananla başlalyň, hemmäde üstünlük. Dur. Dostlar, egerde video göwnüňizde ýaran bolsa, bizim kanalymyza agda bolmaklygy we dostlaryňyz bilen paýlaşmaklygy sizden haýyş edýär. Hoş, sag bolun.